Assalamu alaikum Atabatan TV kanalının hormatly muştoklary. Ene şuň biz suratkeş Çarmyrat Ýazmyratywyň günne gorun hüwdüsi diýip atlandyrylan işiniň öňünde dur. Suratkeşiň tema saýlap almagyna, onuň tegmillerin, şekillerin üstü bilen görkezmeginiň diýip aýratynlygyna suratkeşiň filosofiýasy ýatyr. Ýani bu ýerde günnäwor sözüniň özi hem hüwdü sözüniň özi. Günnäworyň hüwdüsi diýip adlandyrylmagynyň aňyrsyna dünýä ýer şarynyň günnäwor halklarynyň ykbaly bilen baglanyşykly esasanam türki halklaryň ykbaly bilen baglanyşykly hüwdü. Yani ene hüwdüsi hökman gözüne gelýär-de suratkeşiň döreden eserine bu ýerde soğunyň şahyny almak ýa-da bir türkmen sallançagynyň umumy halkyň ýani sallançagyny dünýä şahynyň halk sallançagynyň şeklini almagy tegmillerini üstü bilen görkezýär. Şeýle-de suratkeşiň şu ýerde şu eser döretmeginiň diýip aňyrsyna Kyrgyzstanyň meşhur ýazgylarynyň biri Çingiz Aitmatowyň ýani Akkami eser esasyna şonuň täsiri esasyna döredilen eserlerin biri bolup ol yani eserin mazmununa ene soğun hakkında gidýär. Şeýle-de umum türki halklarynyň köküniň bir gadymy topraklarda döränine enelik diýilen düşünjäni eserin üstü bilen berýär. Yani türkmen halkynda bir köp sözlerde ulanýar ene ýap, ene toprak, ýa-da ene soğun şekli yani Kırgız ýazgyçy Çingiz Aitmatowyň Akkam eserine soğunyň şekli bilen bolýan waka görkezilýär. Ýöne şol bolýan waka umum türk halkynyň bir ruhyna siňen enelik ruh hakynda gurrun edilýär. Suratkeşiň aýtjak bolan ideýasam şol adamzadyň ýaşaýyşynyň dowamatdygyny şu sallançagyň şekli bilen görkezmek isleýär. Yani bu ýerde ene soğunyň şeklinin bir simwoliski aýratynlygy var. Şol simwolik aýratynlyk esasynda da hüwdüni ýani sallançak baý elmidama türkmenlerde de bir türkmen halkymyzda da bir gowy aýtky bar. Toý gutlaglar nedenine de sallançagyň bady ýatmasyn diýen. Ýani sallançagyň bady ýatmazlyk nesil dowamatynyň dowam bolsun diýen ýaly ýagşy arzuwlar bilen şol eseriň üstü bilen simwolik görkezýär. Şeýle-de suratkeş şu ýerde görkezýän kiçijek şekillerini tarihin gatvar ýaňyna sink giden ençeme hoşlaryň, pursatlaryň, wakalaryň, adamzadyň şol has gadymy çuňluklardan şuňlere çenni gelip ýeten wakalaryny kiçijek şekillerin üstü bilen tomoşaça düşnüksiz umumlaşdyrylan formalaryň üstü bilen beýan edýär. Bu ýerde esas zat renkler, beredin şu hüwdüniň arka ýüzüne ulanýan sar tegmilleriň bolmagy günüň dowup gelýäniň türkmen sallançagynyň bir ýaraşy bolan ak bäbegi bir halk gün kibin öz maşgalasyna kabul etmegi ýa-da onuň bir keramatyny, gymmatyny şular ýaly renkleriň üstü bilen tomoşaçyny gyzyklandyrýar. Şular ýaly eseriň döredip suratkeş ýakynna 2023-nji ýylda ýani Özbegistan Respublikasyna geçen ýani şekillendir sunat we amal haşam sunatlarynyň halkara festiwalyna gatnaşdy. Şol festiwalda şu eserini görkezende ýani ähli ýurtlardan baran suratkeşler bilen birlikde Kırgızstan Respublikasynyň meşhur ýazgysy Çingiz Aitmatowyň ogly Eldar Aitmatow bilen duşmak meýser edýär. Şonda Eldar Aitmatowyň şol eser görenden ýani eseriň mazmuny hakynda gurrun edilen öz hakasynyň ýazyp giden Akkam eseriniň mazmunyna onuň täsirine döredilen umum günnäwor halkyna bir mahsus olan günnäworyň hüwdüsi diýen eseri bir özüne ýakynly täsirler garlaranyny hem de öz kakasy Çingiz Aitmatowyň türkmen halk hakynda iň ýagşy ýatlamalarny şol ýerde söhbetleşikde gurrun edilenini şeýle-de Çingiz Aitmatowyň öý ustahanasyna suratkeş Çarmyrat Ýazmyratowyň şular ýaly ýanky döreden günnäworyň hüwdüsi eseriniň kiçik öwrümini uly öwrümde gaýtalap Kırgız ýazgysy Çingiz Aitmatowyň öý muzeýine ýörüýte sowgatlyk hökümine gaýtadan ýerine ýetirdi. Şular ýaly uly öwrümli eseri many hem filosofik taýdan suratkeşiň içindäki bir halk hakyndaky, halkyň gadymy taryhyň şu taryhyndan şu derejeni gelýän wakalaryny ruhuny
kendirini ýüzünde görkezme başardy. Bu bolsa suratkeşiň felsefe ödöreden eserleriniň içinde bir täsirli işlerin birdi ýene bir gezek nytasyma gelýär.